Kölün tebigatı görnüksüz bolar. Ördegi sonası gazy bolmasa, mergellerin awy alysagalar, yanına alarman tazy bolmasa, yabyny yarışa goşasın gelmez. Bar goşaýsaň ol abraya kelmez. Yöne tarip bilen at ýurup bolmaz. Ýörtenne toýnugynyň toğdy bolmasa. Atasyz öýleriň derdin kim biler? Ene mennip hemmelerden öňgeler. Ogul gyzyň arasynda aňalar. Her öýüň erkeginiň özi bolmasa. Çyn ogullar dogranyny bir unutmaz. Unutorlar onuň köňülini güýtmez. İşin rezalıp hiç öňe gitmez. Eneň ataň senden razy bolmasa. Fasyllaryň orny özüne belli. Miweleň tagamy güýdüne belli. Ýyllaryň ýegligi ýazyna belli. Yıl yer bolmaz eken ýazy bolmasa. Zapatyny söýmeseň aşka boyun alma. Jebirine dözmeseň sen aşyk olma. Söýgüliň nädetde öýkeli bolma. Aşkyň keýfi bolmaz, näde bolmasa. Aşk bolmasa, maşuk sözi çykmazdy. Aşyk ýok bolardy, ýoga bakmazdy. Aşıga aýralyk munça ýakmazdy. Yürekleň asryn razy bolmasa. Yigit batyr öz iline söýenjek. İlleri var yigitlerine gowanjak. Ol ilata neneň edip dayanjak. Yigitleriniň şahendazy bolmasa. Her bir hiňillenen bagşadyn almaz. Uğrundan eltýänip her sazy çalmaz. Bagşy bilbil bolsun halipa bolmaz. Çeperel sartgylly sazy bolmasa. Çopany kän bolsa sürdürmändir. Bir-birine menjeşip iýim suw bermändir. Goýunyň hemme zadyny ýeseň bermändir. Neger zaýlanan mädi bolmasa. Ağrymadyk kelle ne gerek besmal. Gawdyp töňkeljek gaw ýerine pesmal. Hakyň ne hak bolup gitmegi akmal. Dawany zar eden gady bolmasa. Yanmasaň yalandan gawranyp bolmaz. Jewrni çekmeseň jewrenip bolmaz. Adam ýöne ýerden zeýrenip bilmez. Gursakda ot ýanyp közi bolmasa. Durdursa söýülmedik alınmaz. Alınsa da kalıp törüne salınmaz. Her zadyň köp bolsa gadry bilinmez. Megerem şo zadyň azy bolmasa.